Begowy daraşkaty badamdyr. Ulan ýan adamlara gerek bolan şular ýalyjak. Begowy daraşkamyň ýagy komplekt görnüşinde badyr. Şular ýa şprits gelýär ýanyna. Mana ulan saňa begowy daraşkaňa ses bermeýär, ömrü uzak bolar. Jygyldy pygyldy hiç ýagdaýda bolmaýar. Bahasy 150 manatdan. Bular ýalyjak a diýer saklayan begowy daraşkamdan satykda badyr. Bulan bahasy 5500 manatdan. Mana pulty oturan ýeriňizde upravlýat edip bilýäňiz. Sport sala gitmene wagtyňyz ýok bolsa öýüňizde arkan şular ýalyjak zanimasiýa edip wagtyňyzy geçirip bilýäňiz. Mana isteseňiz bärsini upravlýat edip bilýäňiz. Öňe ýyla telefonjuňyzy goýup arkan ulanyp bilýäňiz. Bir ay garantiýamyz badyr. Eger begowy daraşkaňyz случайно döwläýän ýagdaýynda hem servisimiz badyr. Gerek diýseňiz dastap hyzmatymyzdan badyr. Şäher içinde 20 manat, vilayet merkezlerine 40 manat. Zakaz bermek üçin 200-206 verejäňiz bilersiňiz. Begowy daraşkaty badamdyr. Ulan ýan adamlara gerek bolan şular ýalyjak. Begowy daraşkamyň ýagy komplekt görnüşinde badyr. Şular ýa şprits gelýär ýanyna. Mana ulan saňa begowy daraşkaňa ses bermeýär, ömrü uzak bolar. Jygyldy pygyldy hiç ýagdaýda bolmaýar. Bahasy 150 manatdan. Bular ýalyjak a diýer saklayan begowy daraşkamdan satykda badyr. Bulan bahasy 5500 manatdan. Mana pulty oturan ýeriňizde upravlýat edip bilýäňiz. Sport sala gitmene wagtyňyz ýok bolsa öýüňizde arkan şular ýalyjak zanimasiýa edip wagtyňyzy geçirip bilýäňiz. Mana isteseňiz bärsini upravlýat edip bilýäňiz. Öňe ýyla telefonjuňyzy goýup arkan ulanyp bilýäňiz. Bir ay garantiýamyz badyr. Eger begowy daraşkaňyz случайно döwläýän ýagdaýynda hem servisimiz badyr. Gerek diýseňiz dastap hyzmatymyzdan badyr. Şäher içinde 20 manat, vilayet merkezlerine 40 manat. Zakaz bermek üçin 200-206 verejäňiz bilersiňiz.